Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2026-njy ýylyň 6-njy fevraly hepdäňem any güni. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýasynyň kanalına. Şu gün biziň gepleşigimizde ine Konstitusiýon Center ýol başçysy Muhammed Döji gatnaşýar. Muhammed aga hoş geldiň. Assalamu alaykum. Selamun aleyküm ve aleykümselam rada. Selam vatandaşlar. Şükür Allah'a. Muhammed aga yaramazak bolýar bolýan, biz oňa dinç berem zok, haky ýok dinç almana. Tebär diktatorlar insany oğurlap, giýje günni, yatan oklar, bilim şolaga söýleşmeli giýje günni. Muhammed aga, efir başlamak men bir näçe video görkezin, ondan ýuwaş-ýuwaşdan sizden kommentariýa soran, ýuwaş-ýuwaşdan biz dowam ederiz. Bolýarmy? Kiň görmezden. Ine derdim hormatly dinleyijiler, birinji kadr ine Türkmenistan. Ine gördüğün Muhammed aga Türkmenistan'ın ýolları şu. Ine Türkmenistan'ın ýollary. Diňe awaza däl, başga şäherlere mörkezleri ine. Полицейский радар. Не разгоняйтесь. Очень смешно. Я как раз на 6-ю собирался переключаться. Через 100 Ine şu şurada ýa. Eta daroga Bayramali çarjowdy. Yani Bayramali bilen çarjowyň arasynda ýol şu. Ine 3-nji kadram göreli. Ya bir minut. Araba var. Говорят, что роза любит воду, говорят, что вор любит свободу. Жизнь вора никто не понимает. Вах, мама Джанна, кто понял, в лагерях страдает. Жизнь вора никто не понимает. Вах, мама Джанна, кто понял, в лагерях страдает. Жизнь вора никто не понимает. Вах, мама Джанна, кто понял, в лагерях страдает. Ine şulum Aşgabat daşow diýory. Indi kadra terdeliň. Türkmen halkynyň milli lideri, Kahraman arkada amydyň. Döwlet adam şüýündir. Hormat prezidentimiz arkadaky Kahraman Serdar watan diňe, halka bilen watanlar, döwlet diňe, halka bilen döwletler diýen ýöreglerde eýerýär. Agdy bir halkymyz. Bugün arahat we awadan durmuşdy. Ýa-da döwletiň täze ýanyň garşy döwründe ýurdumyň ötüşleriniň ak ýolundan bir wagty adam bilen öňe barýar. Ýa-da şu döwründe Kahraman arkadaky, Kahraman Serdar ýurdumyň äkli halk bol agdy berlikde 2026-njy ýylda ulu üstünlüklere öýetlenip gadam atdy. Ine Muhammed aga indi kadra geçmeýär. Yankı birin ikinci görkedenim var, Behtaş'tın yolu etdiyen. Mümkün. Türkmenistan içinde ama niye aitlerim? Krasnovodsk bilen Kazakstan'ın arasındaki yol şunu. Şuraya indi bir komentar berseňiz. Näçe şuraya ýollar var? Men size başga bir ýol görkezeyim. Ünsüverim şunu. Yine ýollar var ine. Boğucu ýollarym var derdim. Ha bir minut. Kahraman arkadagymyz ahyrteki bedewlerini ütsürip ýetişdirmek we bedewleri toy bayramlaryň bedegi bolan at çapşyklaryny taýýarlamak üçin amatly şeýle wagt urşawny ýöne jemleýän günjükde. Gördüňmi ýollary? Bedew barýan ýollar. Kahraman arkadagynyň tagallatyndan binýat bolan täze arkadaş şäherindäki Ava Anaýewadynaky halkara atçylyk akademiýasyna geldi. Bu ýerde Gördüň Muhammed aga, atçylyk akademiýasy bar. Näçe adamçylyk akademiýasy ýok. Şol bir düşünürler. Men bir gülmen muny aýdy bilemok, bu idiotluk Hudaý saklasyn. Muny aýdar ýaly aglasyn gelýär oturup. Şoň üçin ol ortaly ironiýa diýär, ironiýa bilen aýdýan. Şol gülmen aýdyp bolanok muny. Gahar bilen gülmen. Aýdarlan.
Burada men näme diýen şoňa da şu bir tane bir param şol çinle biz düýünden biz hemme zatmy goýup bir zat ýurdumyzy edelliýemiz iminne şundan gelip çykýar. Şunu biz etmesek biz şu halka dönükligimiz ondan. Şu zatlar görüp gelýär. Bir ba ýurt halky şeýle ýaşamaly. Hemme zady Aşgabatyň töregini öz kontrolüne. Özüm bir köpük peýdasy ýok. Bir köpük peýdasy ýok. Şol üçin hem Krasnovodskda halk häkimlige barıp gıyıkçı edip Putin'in golfunu gerekke Aşgabatda uğranmada bir 10 adam barana öz karnaşını getirip oynatmak için halkın pulunu şoňa sarf etýäňiz. Oňa derek gelin Krasnovodsk'un içinde jaylan krijelerini becerin, ýolları becerin. Ağız suwumuz ýok. Bir tane golf vurandan şu taýda bütün Krasnovodsk'a ağız arasda tuğulu üçün edip bilýärler. Balnitsalar yok. O balnitsa varjak boldan burada onun bir video koyup neme Azatlyk radiosu haber berdi. Balnitsa varjak boldan ýanyň bilen pej alyp barmaly. Yorgun nişen alyp barmaly. İýje işen alyp barmaly. Yine de bara şu taýynyň polunu ýorýanyk sanitar zatlaryňa alyp barmaly. Gözegine getir. Şol ýagdaýlary rayonny balnitsalarň ýagdaýy. Abi sebäbi näme üçin? Aşgabatda urýana şol daşar ýurtdan adamlaryň ak şäherim Aşgabat men etýänip nemeçe goý ikinciden pul gazanýar, ogurlaýar. Başga ýerlerde etdi, o pulu kontrolü ýok. O taýdakyle de peýda bolajak. Şol üçin hemmesini Aşgabatda etýärdiňi özi şo pullan ogurlyk etdi. Aýlyklar galyp bilýär, pensiýalar galyp bilýär, invalitlere kömek edip bilýär. Hemme zat ýöne edemekdir. Doğru. Muhammed ağa pensiyalar abysyny yapjak bolýar. Ne şoňa ýanky atlaryny, pişiklerini, itlerini pul ýeten o pensiyalar yapıp ýagny şolary nakalajak bolýar. Men şu ýalňa bir watandaşymy bilen guruldaş boldum da. Türkmenistanyň ne şu diýe Murada Marda diýe itleri atlara ýanky neme gurdu diýe de. Barıp itleriň naharyny gördük diýe de. İtlerin ýaşaýyşyny gördük diýe. İtlerin ýani köşklerini, atlaryň köşklerini, atlaryň şertlerini gördük bolýar. Bir de ol siňe batylan ýaşkan ýygyna durt diýe de. Ýani o ýer ýaly. Bu bolsa atlar, pişikleri, itleri onun iýýän zatlaryny, bizim nime bilemdik, onun şertleri, iýýän naharlary gen görämeli de. Näçip beýle bolýar şu atlary, itleri şeýle serdilýär, bize serdilen okşaýyn diýip. Marvel aýatdan bir bizim ýoldaşymyz mana sora berdi. Menim düşündirdim. Şunkuny Muhammed Hydyrowyň aýdyşyna görä, İçeri işler ministriniň türmedäki oturan adamyň bahasy 20 tengeden 40 tenge çelli. Daşynnaky ýerýän adamyň bahasy hiç zat. Şoň üçin bizim bahamız yok Türkmenistan'da. Hemme sistema, hemme adamlar, sen ilçhanaň başlygy bol, konsul bol, minister bol, vice-premier bol, MHM, ahrana, kim bolaýsyn Türkmenistanyň içinde hemme hökümet atly, wezipeli adamlaryň, ýagny esasy işi iki tane adama gulluk etmek. Ataly ogul. Ne halkyna, ne konstitusiýa, ne bütün dünya Türkmenistan'ın gol çeken şertnamalarına. Dine iki adama. Men şoň üçin ýa Türkmenistan'da döwlet ýok. Hiç ýyly. Döwlet bolmak üçin onun gerbi, konstitusiýasy bolmaly, konstitusiýasy işlemeli. Onun ýagny adamlary jemgyýet gurulmalary bolmaly, syýasat partiýalary bolmaly, jemgyýet bolmaly. Bizde ýok atributlar. Bizde döwleti emele getirýän atributlar ýok. Bizde Aşgabat diýsen arkadaş şäher bar. O döwletde ýa arkadaş şäher. Ya onun ýanky atlaryň, pişikleriniň, itleriň suratlary, şekilleri, ýagny köşkler bar. Olum atribut ýa-na. Ýöne şol atlar ötýär, halka gerek galanyna hiç at ösenok. Ünker Muhammed ağa 35 ýylda iki tane diktator, inha üçüncüsü ýa ogly. Manadyň hümmetin galdyryp bilmediler. Türkmenistanyň esasy instrument, yksadyýaty aýlayan instrument,
Türkmenistany döwlet atributynyň biri manady hümedi galdyryp bilen oklar. Şonu dolara baglap bir fiksirni ýa-da bir bazar kursyny saklap bilen oklar. İki kurs saklaýarlar. Diýmek, ykdysadyýetde bular hiç gazanyp bilmedi. Bular Türkmenistany batyrdygy bolýar. Egerde goňşy döwletler, hatda Afganistanda bir kurs bar. Daşarda içeride giyici unit kurs bar. Özbekistan, Azerbaycan hemme ýerde kurs bar. Ýanky öz milli manadanyň, milli ýanky moneda ýa-da pulunyň dolara ýa beýlik Ýewropa valutalarına göre bir çalışma kursu bar. Hawa üýtgä inflasiýa we ýöne giyici unit şondan çalışyp bolýar legalna. Bizde näme? Legalna, ofitsialny kursdan atbolmak, nelegalna, ünsür. Nelegalna. Biz şonu bazardan alýar, nelegal hatawyna. Şu jinayet iş. Şu jinayet iş kursu bilenem, jinayet kursu bilenem biz Türkmenistanyň ykdysadyny togulýar. Olam hiç. Türkmen hökümeti giyice gelip MHM'ler dolar alýar, 1 milyondan 2 milyona çel dolar alýar. Gidip bazarda o bazarçylar bilen ýa-ni 50 tenge goýan alan şu kursdan satdyp kursu kesitýär o MHM. Ünsürýärmi şunu? Hani bazar ykdysadyety, hani ykdysadyýetiniň ýa-ni kredit denji sistemasy, hani o sistemalar hiç rat ýok, döwlet ýok, pulu ýok. Pulu bir kagy. 35 ýyllar şular ýa-ni valutany ofitsialna çalışar ýaly edibilen oklar. Giyice bunu barıp şonu ýa-ni ofitsialna ýa-ni hökümet edarasyna çalışyp bolan ok. Diňe gara bazarda bizde şoň üçin hemme zat nelegalna kriminal ýagdaýda işleýär. Çynownikler hökümetde ministr diýersiň, barýan ofitsialny iş alýardan pul bersen döküp durar. Demek nelegalna. Şoň ofitsialny atributlary diňe nelegal görnüşini işleýär. Ne muňa näme diýjekler Muhammed aga? Ben de burada yankı şu it ondan at meselesi boyunca da bula inni Türkmen atı yani akal tekatı hemen ağlavay o dünyada bellat yani red kelimele dünyada de olan bahası yaman gımmat. Bula nefti gazı eyelenile Türkmenin pahtasını eyelenile inni itinet atına geldiler. İnni şoları öz kontrollerine saklap, şoları reklame etme için şolara hem medat nemedip, hem padarka verme için koyuyor. Beyleki devletlerin yol başçılarına. Hem satma için koyuyor, şonun pul kazanmak. Hem şolara bina vurup var, onun üstünden hem kuruluşuktan peyda olmak. Şunun için neyse taraftan şolara peydası var. Bir Türkmenlerin bar zadını eye çıktılar. Hemme zadı öz hizmetini öğürdüler. Dige şu girdi şunşuat şoları etiyerler. Daha çok oluyor. Gattor belli geçtim benim bu boşluk koyan ine bizim hiç tadımız almadı. Ünsür Muhammed ağa. Ata-babaların tarihi yok. Kitaplar açık. O Kerim olayın koşkulları, Serdar'ın kitapları, Gurbanlyň kitapları, Alkaş Kakat'ın muzeyi var o merkezde. Ulu bir yapak nime muzeyi var. Yine Fransan jurnalistler giyip yankı skriti kamera ölen aldılar. Olu Alkaş adam. Şonu yankı perişte kurkuyorlar. Bizim deyap desurunumuz kalmadı. Bizim itlerimiz, atlarımız kalmadı. Şolara geç gitti. Ondan şu gün yine vatandaşımız sonra var ya da şu 4 adamdan zannetti. Ne yapmış beylem olayam da. Men de burada dedim. Şunu ya bulmadı ya biz ne ettik? Hiç. Ananın Gurbanyň oğlunu getirecek olup plan çekip bu işe çık, bu işten böktürüp getirip koydu. Fiyatımızı çıkarmadık. Gıyını getiriyor. Fiyatımızı çıkaramadık. Gıyını hükümetin hataını yani bizim hatamızı, bizim pulumuza samalyot minip başka devletler bilen yani duş geçiyor. Sinzapin, Azerbaycan'ın yoluştu bilen yani Özbekistan'ın, Kazakstan'ın birlikte devletlerin yoluştu bilen duşlar geçiriyor. Unutuyorum. Hükümetin hataını. Her duşu 3-4 milyon dolar. Unutuyorum. Pasobeler, pensiyonerlere yani ol çağla ayarlara, studentlere 10% kaldırmak için bir 5 milyon dolar gerek bir yılına.
şol iki voyaji, şol iki eden voyaji dol yapya Muhammed ağa. Şu çıktıcıları. Näçe voyaj edip ýör, aýlanyp ýör. Men size ha görkezin inanmarsaňyz ine serdim. Bul gahrman bolup ýör bulay almaşgyla. Yani bir minut. Men size görkezin. Pardon. Pardon, beýerde. Ha, bir minut görkezin. Gahrman bolup ýör bulay almaşgyla. Ine serdim. Hökümetde işleyen ok. Hökümeti yani Gurbanul intiyadar olunca. Indi bulunmuyor hökümeti. Şun gey oturan eşi var ya altıllarda atlarını verdi. Bir ay bütün Türkmenistan'ın pensiyonerlerin pulunu verip oluyor. Men bir dağda düşünemokda. Yine başka bir prezident bolun bolsa, girlerdi şu hatta. Bul bolsa, aydım halkı mundan metal gaharı getire. Men düşünemok şol Gurbanul bir binamyzyň bir aňyr başy näme diýenini özü düşünýärmi ki Muhammed ağa? Yo şu Bu şu reklamlar yani anti reklama bolup Toğunu tok diyen yok da bulam şol için. Şol için aktivistler her nätirip alıp kitçek bolýar. Biz halka ayağı alırdık, inni şu zatlar gurrun edip başladı. Şol için biz tutmalı, urmalı yerinden urup otyp bilen. Şu sebäpden hem inni öz titrenden görüp otyp, duýup otyp şu wagt. Muhammed ağa, men ine yankı bizim vatandaşlarımıza düşünürüyün. Yani 4 adam daha can etti. Nemçip beyni olacak. Oğlunu getirdi. Hiç sat demedik. Gıyını getirdi. Aylap yor. Bütün dünyada bizim hatağımıza. Fikir etmeyen. Sen tebi vaylıkların ol Gurbanlyňky da. Gurban bir nukodam değil. Bir denizin içinde bir damca da değil. Hiç kim. Aylap yor. Hiç sat demedik. Bizim aktivistlerimizi tutup alıp gidiyorlar. Hiç sat diyemdi. Günlük kanunlar, kararlar hemme dağıtlar bozulýar. Dine dil yankı görkezmeler bilen bulur kanun bozulýar. Kim atıyor? Oğlum ne yapçı bizim kov olsun? Ne yapçı bizim bakamız olsun? Ne yapçı bize üf versin? Gurbanul giyici oynuyor. Durman, guluşlar edip pul oğurlap yatıyor. Eğer Gurbanul bizim aktivistimiz bolan mı olsa? Bir de hem yenerdik. Milyarder olardık değil mi? Bir de hem yenerdik. Şu Gurbanul ýaly aktivistimiz bolan bolsa, DWT hem yenerdi. Demokratik opozisiýa yenerdi. Biz Gurbanul şu bol bilemdi o, men ine gön aýdýan. Risk edip korkmaly, ha. Risk edip, maşençilik edip, neme edip pul oğurlap halky ýanky öldürüp, tutturup, gynap, owadan depede gynap öldürüp, hemme da dedi. Prezident öldürüp geldi. O prezident öldürdü, ganhor. Ey, doğrudan bir köyde kahraman diýsen bolýar şoňa. Ay dur. Bu ýaly Muhammed ağa, ne min etdiler? Biz oňurulmaz onu. Şoň biz kahramanam derler. Ne ettir Amerika nem için Beyik Amerika. Böyle ne ettir şu adeçelik 2 tane Amerikan grajdany, 2 tane grajdany, bire mesestra, bire yazıcı. Böyle immigrantları gora polisiýa okunun öwünü özlerini okladylar. Böyle polisiýele gelip şu immigrasyonlu polisiýa gelip şu immigrantlar tutacak olanını özleri şolu bilen urşa girip özlerini öldürttüler. Gör nähilli halk. Günne miting. Şala bir kara bir zat diýilip bütün şäheri oda çekýärli. Näme kara ne adam demedi. Şala bir zat bolsaly köçede. Türmäde girýärli, urulýarlym, ýençýärlym, işdenem gowulýar. Şol üçin Amerika beýik. Häzir gözde İran'da şu hat miting başladı da, mitingle başladı. 36.500 adam öldü. Şolun hiç gaýdy gıynanak. Ben gen galyan adam şu murada tere. Biri şu dol giýje unni kulak atýarlar, çykyş edip aýtýarlar. Gaýtan begenýärle bizim oğlumuz vatan için canını feda etti diýip.
Ve de bizim çağımız vatan için özünü peda etti. İnne iyiydi neyli? İran'ın şu atlam neme kino festivali geçiyordu. Şona katnaşyarlı biz katnaşekke diyerli. Ve de at kazanan rejisörle katnaşekke deyip şondan ait diyerli. Futbolistle İran'ın milli komandasından ikisi biz oynayacak ki İran'ın. Basketbolundan şeyle neşesi, yazıcılığı, Muğollumluğun komiteti şun beyanat yayrattılar. 152 tane okuvçini öldürdüler diye. Şoları biz korar, onlar hükümet ellerine hakkı yok deyip para çıkış ediyor. Şoları işten gideceğine milyar, türmeye basılacağına milyar, ne için Muğollum türmede de. Şunu yana kalklarda yurt düzelt ya. Şol için sen bir zada o devlet vuracak oradan görüşmeli şol için. Sen özünden bir zat çıkarmalı şu an Türkiye'ye gidip bir pul kazanacak olduğunu bir yerden al neme patpor sen pul alıyarla ay polisiye pul veriyerle imigrasyonuna pul veriyerle Türkiye var araça pul veriyerle o tane yılla pul volu işleyerle çağırıp nekleyecek ol. Şolun hemmesine derek bir gün köçe çıktı şu karamdada yok şu yurdun hemme bağlığın bizimki. Hemme şu yurdun bağlığı bizimki şu. Doğru diyeyim. Yine Muhammed Ağa doğru kaçtığında biz halk olup hiç tat edemiyoruz. Biz halk olup halkın gücünü görkezelemdik. Yani şunun için her 5. gün biz barmalı mescitlere ve mescitlerde halkın gücünü görkezmeli. Dine üşämeli. Şondan eýem gurbanly intihada gorkup başlaýar. İsteklerini edip başlaýar. Yine 10 adamcık Türkmen başdaky golf yankı golf kuruşu durdu. 10 adam. O ne o Genayetlerimizde Gurbanly itlerine, pişiklerine bir zat guryan bolsa, ýa bir gerekmejek obýektde guryan bolsa, öňüne baryp durmaly. O, dogun köçelerimiz düzet. Bizim ýollarymyz düzet. Bizim zeykeşlerimiz, kanallarymyz, howuzlarymyz düzet. Suw ýok, biz köçe çykarýarlar. Sena atyna gidenine günne maşyn çalyşyp yankı perfekt ýoldan gidýän. Bizde bolsa köçe çykýarlar, o çağırlar. Adamlar kırılýar, içeride ýolny 5 adam öldü. Bir daha yankı oğullarda skor çağırma olsa skor ama gelin o köçe. Traktör bilen yankı doktor getiremezsin. Hudaý taklasın, ine gördüňiz ýalnızca. Dine bir owan köçesi beýle däl. Onanyň TikTok'a goýýarlar, derrew emheme ılgap baryp onu ýapdyrýar-da bir topar videolar aýdýarlar. Entek şol yankı çykanlary aýrtmanly. Şoň üçin ine men size bir sekretni zat aýdaýyn. Türkmenistana Guteriş diyen bir haramzada o onun başlığı gelenine ikinci haramzada Gurbanoğlu ministrlerin üstüne onu ziyaretka berýär. Her gedek gelenine bir çimadan pul alyp gidýär. Näçe milyon dolar bilemok alyp gidýär. Şu gedeklerle öňkedek gelenine maşin padarka berdiler şuna. Samolyotda eltip gaýtdylar şuna. Häzirem Dubaýyň üstünden ine New York'a pul geçirilýär. Şöýde de pulunu alýar. Onun bir şerti var. Muňa yankı Türkmenistan boýunça hiç negatif informasiýa bermediler de. Bulamaýdy. Men beremok. Siz gaty gyzyň informasiýa daşna çykmasyn. Hiç kim bilmesin. Menden çykmaz. Ýöne daşna çykaýdy informasiýa. Men hemme zat açarna sizi yankı nime derim. Basaryn informasiýa. Men gyýgyrmaly boldy. Şeýle ılaşyk var. Çıkarın informasyonu. TikTok'a koy, onu koy. Bir TikTok'a koydu mu derrew onu peripost et. Yani perizalivat et. Derrew yayradın, durmasın. Onanyň informasiýa çykdy, bu kaçıp gidýär. Men öňem aýtdym, görüşüm milyon görünüşi var şu yani ýurtdan kowmany. Ýoly var. Bu informasiýada çykyp şu kowup bolýar. Hemme zatlar çykarp başlan, polisleri, emhemeler, skriti kamera alın. Elinizde sizin telefonuňyz, skriti kameralarınız, zapis ustroysolarınız sizin yaraňyz şol. Şol bilen zapis çıkarın daşına, bular nirde gizlenjegini bilmezler. Açık diýerler. Biz bolsa onu alıp Trump'ın yankı hakiki adam hakları koruyan gurumların yönü yağdırar şoları. Bütün medya boom eder. Hem fokus Türkmenistan'a görkezip şon bolşunu görkezler.
Şoň üçin ine şulan bir görüşüň esaty görünüşi. Biz şunu Esası edemiz. şol. Burada Ünker, esas edemiz o. Ay gidiye bar edbilýän adamız, nire git bolýar? Belarusiýa tanşymam git bolýarmy? Gidip kardalýar. Özümüz bu kozokýar. Ondan alıp ona berýär. Yine bir gezek özümüz pokozokýar. Zordan gaçgaýdýar Türkmenistany. Yine gelip özümüz pokozokýar. Bir soğuk yerlerde işläp, eşek ýal bolup, maýyp bolup, o ýerden pul ýanky nelegal bolup galýan onun puluny töläň oklar bir topar poklar batýar. Näme gerek? Daşynaklar öz dogun garnaşyňyz bilen kiçik gruppa ýasaň. Yapyk gruppa Telegramda. Olardan video suratlar alıp onun ýa geolokasiýasy we video suratyň bolunda TikTok'u ýelmäň, oňa ýelmäň goýun. Hemme bize bermäňem özüňiz ýaradyň. Fake account bilen. Çıkarın daşyny informasiýa. Biz demirden ýa-ni betonyň gurulan Türkmenistanyň serhedindäki binany ýykmaly. Onu Türkmenistan bir topor halkara gol çeken şertnamalaryna boyun eğmeli bol. Pasportlar çalışmaly bol, şirketler açmaly bol. İçinde kanun, ýa kadiýetler düzeltmeli bolýar. Biz o hiç näde edemiz o. Gurban ol giýje ony bakýar. Giýje ony pullary oglapýar. Giýje ony ogly gyýdy bilen ýygnaklary geçirip, ine niýde näme oglap bolýar? Oglum sen aňardan ogla. Men berden oglap giýje ony işleýär. Emhemeler giýje ony işleýär talap. Polis giýje ony işleýär talap. Azyl näme diýär? Gaçyk gidýär döwletden. Aýdardyňyz, Murad aga senem açyk gitdiň. Bizim açdyk. Näme deli? Bu döwletde ýaşap bolmak. Indi ýerimize dolanmaly. Boldy. Ine şoýaly. Muhammed aga, indi kadrlar terdeli, entek men dogly ýa-ni size görkezmedim. Ondan dowam eder. Ünsörün ine şul adam Kahraman arkadagymyzy aba anay özüne Gahrman adyny oğluna berdirdi. Ýa-ni Gahrmandan mejlise berdirdi. Özüne oğlunu milli lider ettirip hemme prezidentiň haklaryny, jogapkärçiliklaryny, haklaryny alyp paça bolup getipdir. Kanun çıkarttı oğluna, maňa men çağlarma, men garnaşlarma, hiç kim hiç sat diýmän haky ýok diýip. Bu özüne şert etdi. Konstitusiýada ýazylgy. Hemme adam deň Türkmenistan. Ine şu deňlik ýok, ine adalatlyk ýok diýip özü kezzap bolsun, ganhor, niyaz öldüren adam ine edip ýören zatlar. Men şu niyazyň ýanky golyan adamlaryna ýanna atamyz diýip aýdýar. Ine ataňyzy öldüren adam men görkedeýin. Ünsür? Ewadynaky Halkara Akalteki Açyk Akademiýasynyň rektory Bayram Durduýew we Halkara Akalteki Açyk Akademiýasynyň ine Niyaz öldüren ganhor. Niyaz ataňyz bolsa ine siziň ataňyzy öldüren ganhor ine men görkedeýän. Şuňa kezzap Gurbanul Berdimuhammedow. Oğul tarapyndan milli liderçilik berildi şuňa we oğul tarapyndan ýürüýti kanun çykardy, konstitusiýon kanun. Şunu ellemek gadagan, şuň maşgalatyny ellemek gadagan. Prokuratura iş bolap bilmeýär, polis hiç kim ýanky şuňa hiç sat diýip bilmeýär. Konstitusiýanyň 3-nji maddasynyň esatyna Türkmenistanyny ýeketek iň uly organ, şondan uly organ ýok. Konstitusiýadan hem ýokary. Ýagny ministrden hem, kabinet ministriniň başlygyndan, ýagny prezidentden ýokary, milli liderden ýokary, iň ýokary zat. Şu milli liderleri, prezidentler cemlep 1 milyon, 2 milyar, 5 milyar edip hatar koysaň iň üstünläki zat konstitusiýa boýunça 3-nji maddanyň esatyna bir ýeketek organ olan halk. Biz istenlik zatymyz etip bilýär. Şoň üçin biz şunu arasep bilýär. Konstitusiýa teretmän. Ya biz konstitusiýany biz emele getirýär. Biz bolmasa, halk bolmasa konstitusiýanyň hiç manysy ýok, döwletiň manysy ýok. Şoň üçin bütün dünýä adam haklaryny goýan jarnamanyň esasyna we bütün dünýäde 72-nji ýylda kabul edilen adamlaryň grajdan haklary we siýasat haklarynyň deklarasiýasynyň esasyna halk iň ýokary organ. İttenlik wagty şunu arasep bilýär. Şu kezzapy gulugyndan tutup biz jenayda çek bilýär. Diňe bize meçitler barıp şöýden üýüşüp köşke barmaly. Başga bize hiç sat gerek. Ine ünsürüm. Hem de Türkmen alaba ýetler açsat. Muhammed aga, sen şuň dillerine bir terim.
Ine şoň ýüllerine bir teret, şular o zyk bolanmada. Zyk diýil ýani öň türmede oturanlar. Rejepov mehdi gaçadylar. Kahraman arkadaş Yeter mi? saçadan. Hem Türkmen Şolaryň ýüllerine bir teret, nur ýok, kyşlady, bu banditler diýemeden. İşk veren gara. Ak radio şolaryň. Şun hökümetiniň hem özüniň hem çüýrükdigine şundan hem belli şu turatdan. Şul adamlar hökümet diýip görkezlere bir delegasiýa gelende görkezmen bolanok şolary. Bunun akla aňarda dursun. Intellektuala aňarda dursun. Yüz keşpem ýok, gynan tamam. Men personalna bular zat diýedim gelenok. Bular men ýar bir türkmen adamlar. Ýöne näçip saýlap geçip ine şuraya adamlar getirýärler. Men şoňa gen näme başga adam tapmadylarmy? Ine şul adamlar gul hökmünde boyun egip näme diýsen edýäni etçin ine şul laýalny hökümete laýal bolan üçin ine şu ýaly bir gullar getirýärler. Şoň üçin bizim hökümetimiz hem gul, bizim gulçulukda, hökümet hem zaложникda, hemmemiz zaложник. İki tane özüne ot bermeýän narkomanyň zaложниклary. Ine der Alabay taraf staçyadan vice-prezidenti Alabay Federasyasy var, At Federasyasy, At Akademiyasy var o, onan sen. Akademiýany Türkmen Akademiýasyny yapıp At Akademiýasyny açdy. Ine muňa näme diýjek? Watandaşlar. Indi kim şu ýerde psikik tarapdan kesel? Gurban Berdi Muhammedov Atlaryň Akademiýasyny köşklerini gurýan, akademiýany ýapýan ýa-da Türkmen halkymy. Aýdyňany. Muňa näme diýjek Muhammed aga? Men Sen bir sözüm düşündir. ýok. Men sözüm ýok bulan akly ýetirilmem. Oň üstünde pikir edemem. Men bir zat bilýär. Karamda ýetkilenleri hormatly ýylaşlar. Ine sezim indi kadra diýerin. Muhammed aga, gow diňle şoňa aýdýan zatdan ýazyp al senem. Yüzüne seyretmeýän, gaýrady. Vallahi. Ben şunu dedim bilen onu uçmak alıp para insanlar tanışmak için yürüydü. Geldi. Her külentinin aklını arası bakı bir taraf. Türkmenistan ve de o vaat buradan. Mekha. Ine senin diskur diýer ýa-da şunu fransuzca. Robot diskury. Bu atçylar geldi, ýani artistler mi näme atçylar näme geldi. Men seni bir taraplyk bayramy, bir taraplyk bilen tutýan. O bir taraplyk prçom. Bu atçylar. Sen şunu näme diýmeli? Hawa bizde plemenoy ýa sastawymyz beýle, bizim nämämiz beýle, geljekde şunu ötürjek, tüweleme, şunu etdiňiz. Bir analiz et, bir rekomendasiýa ber, bir ýa ýoluny görköz ötürjek diýip bir muaýdan zady şu ýygnak geçirende. Salamu aleyküm, hormatly ýylaşlar. Ine robot ýaly ýa-ni zapis edýär. Bu gurlämemden şundan interview alsam Muhammed aga, şun interview bir ýerde çykarsa, o Amerikada ýürüte bir perdaça var da ýa-ni adamyň üstüne gülýän. Şolar da bir gülleler. Hawa bir ýyldagy işine dener şun interviewni dinlese. Bütün dünýä, ýa şoň üçin türkmeniň abry ýok. Biz serkerde başy, ýol başy, milli lider diýip bir idiot, psik tarapdan bir kesel adam goýanmyzda bizim o abrymyz ýok. Ünsörüň. Sen bir futbolny komandan ýa-ni ol içinde näme kapitan komanda bir psik goýsaň, üstüne gülerler-de, ýa gülmelermi? Ýa-ni dogrymy? Elbetde güler. Sen Ronaldo'ny goýsaň, sana ýa-ni elini näme dip seni ýagny hormatlarlar. Bizde näme Ronaldo ýokmy prezident hökmünde? Ba, näçe akylly adamlar bar. Näçe biz şonu saýlandyk, näçe bir ganhor gelip bir ýerini öldürüp ýa-ni prezident bolup oğlunu getirip, gyýyny getirip 50 adama goloy dogun garnaşy. Türkmenistan hökümeti ýok, hemme dogun garnaş. Çykany, gyýyny berdi, gyýyny aldy, gyýyny alanyň dwaýurunçy, gyýyny bereniň traýurunçy. Ine şular. Ine şoň üçin bular talyýa, arkin gelip ýör sebäbi ministram garnaşy, kabinet ministram garnaşy, hemmesi garnaş. Esasy ýa-ni näme saklaýanlar. Näçip düzelsin, näçip arkin gezmesin. Bizden ses çykan. Ýöne bizden ses çykyp başlasa, şunu doganlaryň aşamaçyk diýär. Indi kadra dediň Muhammed aga, muna gördük. Bir minut. Ine
Men bir kadr okudım Muhammed ağa şunu sen gow dinlede şu sen kommentaryň gerek. Doğru gelen olur. Yani interlerin ortasında bastım. Böyle bir yerde. Konsolluğu gelen Türkmenistan'a dolanmak için şahitname veriyordu. Bir ay mühlet tüleniyor. Yön açan Türkmenistan'a içek bolonmada gelip giderdi. Sebebi bir de onu bir ay mühlet bilen verdi. Bizden vaktinde çıkıp gitmesem onu bir kayıtıdan beri bilemedi o. Şoň üçin kimin bastadığımız rol dolan ordu. Şu oku kısmında bu tor tatil kanikulu tanımda konsolluğumda gelip Türkmenistan'a dolanmak için şahitname almalı olur. Sonra hukman gayret eden bir gün tertibi sakla var. Takran pasport doğru ne çoğu gelip görünler var derdi. Tamam medyalardan kaçak gelip yani illegal gelip görünler. Öldürüp seniyorlar. Ya da gelip muhtemelen bilirler. Ünfer Muhammed ağa meydan bir zat görkedeýin seni. Ine bir minut. Terep. Türkmenistan'ın migrasiya kanuny. Граждан 29 статья 3 пункт. Граждане Туркменистана, постоянно проживающие за пределами Туркменистана, янка Турция, да, для получения паспорта обращаются в государственную миграционную службу Туркменистана через дипломатические представительства и консульские учреждения Туркменистана государства. Näme diýär? Türkmen gражданлary daşarda ýurtda yerleşýän bolsa, şular Türkmenistanyň konsullugy bilen ilçihanaň üstünden Türkmenistanyň migrasiya gurulugyna ýüzlenip bilýärler. Ýagny hiç ýere gitmeýän konsullugy ýüzlensem, konsulluk şu daşar ýurtda bütün Türkmenistan gurulmalarynyň ýanky vekili hökmünde. Şoňa ýüzlenýän, soň näme diýär? В иностранном государстве. Паспорты указанным гражданам оформляются в центральном аппарате государственной миграционной службы Туркменистана и вручаются им через дипломатические представительства и консульские учреждения Туркменистана в иностранных государствах. Ягни, şol senin запросларыңа dolduran dokumentlarını Türkmenistan'a gidiyor, migrasiyada pasportunu ediliyor ve yine diplomatik yani konsulstva ya ilçihana geliyor ve şu yerde pasportunu da almalı. Yani çalışma. Beýleki döwletlerin kıyalı yine migrasiya kanuny 29 statya 3 punkt. Yine yankı bizim gören yollaşmada yine şu yollaşmada konsulun işgari ya midin işgari ya da ilçihanaň işgari men her göremok. Şu näme diýär? Hawa şu realite illegal bolýan Türkmenistana gitmeli, çalışmaly. Ne şun öňe çykyp halk bilen guruluşýanyny eýýän taňar ýalkadan. Ýani muň aýdýan ýagny maglumatlary ýalňyş, halky näme dogry näme dogry informasiýa berip, halky näme dogry ýola urakdyrýar. Şulardan häzir çykyşynda migrasiýaň 29-njy statýasynyň 3-nji punktyny bozdy. Düşündirmeli şunu. Ine biz düşündürdik häzir. Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa? Murada birinciden şun özü ştak gelmeginin özü Gönerden gelen akta bular dine oturup pul almany bilýän adamlar. Ýöne bizim şu aktivistlerimiň gahrmançylykly hereketleri inni hemme kişini aýak üstüne galdyrdy. Inni Türkiýe döwletim şolar aýtýar, "Haw bir tiden bir gel halkyň öňüne jogap berin" diýip şu institut şolar çağıran. Gelin haw diýip. Gelin şulan problemasyny çözdi. Birinciden utanç olara. O takkil o haramzada yine yalan sözler oldu. Yalan sözleyen ne mi? Biz onuramda bu okun yankın onura okun neleke statya var. Dünyanın hemme yerine hemme devletlerde ol asırlak gelen dep şeyler. Daşar yurtta konsulluklu yani Türkmenistan'ın devleti. Şola grajdanlarının problemosunu çözmeli. Temboliye konsulluklarının dine inşi şol. Konsulluk diyenlerin inşi şol. Kanzilyariye dengeli. Şol dokumentleri de dertmeli. Abba olsa neyme diye eğer dokumentinizin sürün dolan olsa diye gelin diye bir aylık size muhlet bilen beriyek eğer onu yitirseniz son biz berip bilem dağıt diye dokumentsiz geziverin. Neyme deyip yok. Ve öden bilýär şolan hemme dokumentsiz otuýar.
Ozan kahiş eden kişik bolya utanmany dokumentsiz gezmeň düzgünü bozmaň diye. A düzgünü bozdurýan siz haramdadala. Pul bersem edip berýär şonu. Pul verdim pasportu getirip berýärler. $10,000 özleri gylak getirip berýärler. Bu haramdadalan bolup ýörşi. A bir de şu postunu satın alan. Yokordakine pul ödüp vermeli. Ola bana ola. Bizim yurdumuz. Şol için vatandaşlar. Biz şu hükümetten değil mi da şu problemlerden dinip bilmeye. Biz görüşürken mi da yine de haramdadılar oğlum. Şu tak getirdik şunu. Şu getirmedi şu bizim zaslugağımız. Şu Elşehir'in dağı, Abdullah'ın dağı, Beyleki Farkad'ın şu oğlanın görüşünün neticesi. Yönü yine gel bağlı oldu. Şular beterrak kurmalı. Köprek adamla çıkış etmeli. Bir beyleki devletle yanak oldu ne? Hazır Özbekistan'ın devleti ola da neçe ilap etmeyedi. İnni edip başladılar. İnni gördü, halk gördü, nemetçekke ola da nemet. İnni ortaya etmeden doğu var et ya, bizim imigrantlarımız baranla kanuni işlerle ellermenizde hakkınız yoktu. Çala bir adam orada derro midi kıyırıp aytiya pretenziye dedi. Karayevlen ofisyalını dogovor edip öz grajdarlarını den derecede Karayisle bilen işler yanık şert öğretmeli şert öğretiyor. A Türkiye olsa bizim halkımız kul veriyor, kulçuluğa uğratıyor Berdoğan, Berdi Muhammed. Türkmen kullarını Allah işledin şu ta. Ne emekleniz edin, benim ellerinden dokumentlerini alır, ne emetçik olsanız ediverin. Hem banditlerine hizmet ediyor, hem devletine, hem biznesmenlerine muht kulları veriyor. Şunu biz Türkiye devletine aitmalı. Eğer sen Turan birleşiğini kuracak olsan, siz Türkmenleri kul edecek ol. Şu niyet bilen kuracak ol yanıdı mı ya? Ya Türkmenleri andın mı yanık çuğusböde doğun yanık görüp din hukuklu işler yanık edecek ol yanıdı. Eğer şey edecek olsanız şu an bersin. Berdi Muhammed'in halandadaları çağırdın o. Şunu men kardeşlam, doğullum, men vatandaşlam, men özüm Türk. Bular kul etme deyip şolara tövmeli adam Erdoğan. Yöne eden akma. Şol için hem Turan birleşiği bolmaya. Eğer bana bizim kazayımız çalışmalı oldu. Ortaya dedilerek Erdoğan gelecek oldu bir de gereği yok. Biz Erdoğan'la den şertte birbirimize hormat koyup bizim hemmemiz bir olsak bize hiç gözün dikilmez. Şol için bize Turan gerek. Neyinki Türkmenler öz yurdunu kullanacak. Hormatly ileşler ine TikTok'ta 10 adamma TikTok'ta efir paylaşın. Men soň TikTok'a gelip sizin soruňyza jogap beren. Hem TikTok'takiler dinlesin, TikTok'takiler Türkmenistan'ın içindeki adamlar. Paylaşın her TikTok'takiler. Hormatly ileşler biz dowam edelim. Muhammed abi men size bir kadr okuyayım. Ne ünsörüm. Ermenistan öz azatlygyny aldy. Ýani şöyle. Öňkü tradisiyon prezidentlerde çalışma bolup bir halktan prezident çykdy Paşinyan. Paşinyan'ın hökümetiniň ýa-ni çinownygyna bir dinlek görün. Şu bizim bütün tarihimizde 35 ýylda bir çinownygam çykyş etgörün okşurýardy. Ne şu diplomat, ne şu realyklara diýilýär. Ünsörüp seredin hormatly ileşler. Yine Вопрос господину Симоняну. Курс правительства Армении в последнее время похож на системную линию по сокращению взаимодействия с Россией. Не боитесь ли вы, что Москва, которая исторически была гарантом безопасности Армении, отвернется от Еревана, а Евросоюз, который предпочитает отношения с Азербайджаном и Турцией, не подставит свое плечо? Уважаемый коллега, я не разделяю ваше мнение. Я считаю, что Армения как суверенное государство имеет право балансировать свою политику. Eşitimi Muhammed ağa, Armenia как суверенное государство имеет право балансировать свою политику. Şulu döwlet erleri, döwlet adamları, bizim hökümetimizde 35 ýyldan beri bir adam, bir çinownik, bir minister, bir kabinet minister döwlet işgär bolmady. Men şoň üçin diýen, döwlet guruş institutu ýok bizde. Ýa-ni bir-birine terjime berip bir minister hükümeti, devleti gollap, halkı gollap, bütün dünyada
Gürüşüp ýören, oňsoň gidenine öz ornmasaryna ýa-da ministrine düşündirip, gürüşüň ýa-ni maňyny düşünüp şoňa berip, olum gürüşi dowam edip türkmen halkynyň bähbidi üçin daşary ýurtlarda ol zat tradisiýa da ýok, hiç adam ýok. Gelendiňe arkadagy şöhrat, arkadagy nime, gahrman arkadagymyz beýle diýdi. Şurada Raşid Mereden bolmasa, şoňa sorag beren bolsa, biz Rossiýa bilen dogun gahrman arkadagymyz ine Putin bilen nimetdi, şoň bilen tamam edýär. Boldy. Ine bul nizavissima özi lişni hökmünne, ministr hökmünne ýa-da ornmatar hökmünne öz pozisiýasyny, ýagny döwleti ötürýän pozisiýa, halky ötürýän pozisiýany ortada seretmän, güýç ortada seretmän, güýç Amerika seretmän çotka edýär. Ünsüren. И Армения, я об этом в разговоре сказал и коллеги, Армения не собирается вставать на чью-либо сторону или работать против кого-то. Армения имеет свою внешнюю политику, свое видение. Особенно после войны 2020 года, думаю, что вопрос, который вы задаете, уже ответы можем найти в том, что произошло после 2020 года. То есть ничего нового на данный момент я вам сказать не могу, но восприятие того, что Армения пытается поменять курс из одного полюса в другой полюс, неправильно. Армения не будет находиться ни в одном полюсе и не будет находиться в обратном полюсе. Gördüňizmi? Orsiýetde var Gönayda. Biz Rossiýada ya beýleki döwletde degişliler, biz öz başlap hiç wagt biz polislaryny çalışmaz. Şuň ortaýa gelip, muň başlaman sırtyny ýalap, ertir Amerikaga gidip oň sırtyny ýalap, ýok, biz döwlet, biz öz başlap, ine hakyky öz başlap. Bizde bir taraplyk barmy, garşylyk barmy? Hemme zat Putin'e bagly. Кстати, господин Симонян, к вам вопрос. Вот уже год мы видим, как происходит на армянско-апостольскую церковь, и самых видных священнослужителей. Мы видим, что с такой политикой многие в стране не согласны. Мы видим митинги на улицах, в том числе в Ереване. Как вам кажется, является ли это опасным явлением, да, с учетом того, что церковь является таким столпом, да, и фундаментом единения в обществе? А где вы видели гонения на армянскую апостольскую церковь? Если вы видели такие гонения, я к вам присоединюсь, и мы вместе разгоним людей, которые устраивают гонения на армянскую апостольскую церковь. Армянская апостольская. Gördüňmü Muhammed ağa? Ine şunu ýaly, ne bizim prezidentimiz, ne onun kabinet ministri, ne onun iň güýçli ýanky ekonomisti, hiç kim şu ýaly interview berip görenok. Göni presaňyny provokasiýa sokýarlar muny. Ermenistan ýanky Rossiýanyň wlaýatyny gidýär. Yani Amerika'ya onu gönaýýa. Biz öz başda kalıp biz Rossiýada degişliler, beýlekde degişliler. Ine beýleki döwletler biz bilen bir soýuzda, bir Sowet soýuzyna bolan döwletleriň ine ýagdaý şeýle. Öz başda aýdýa ministram öz başda prezidentinden, ornmataram öz ministrinden öz başda. Esasy strategiýasy, esasy uğry döwleti goramak, östürmek, on bähbidini hem ýerde unutturmaklyk däl. Ine şol maksat goýla, strategiýa goýulýar. Ministersiýada, prezidentde de hemmetne. Şonu şolar edýärler. Han gyýryp duran o arkadagy şöhrat. Biziň arkadagy prezidentimiz ine arkadagy zamanyna ine biz Rossiýa bilen eýtjek, beýtjek diýip bir topar poklar aýdan o. Konkretne çotka jogap berýär. Hakyky hökümet hökmünde hakyky ministr ýa hökümet döwlet ýolbaşy hökmünde ine şu ýal bolmaly. Ine biz men näme görkezýän şu ýany biz nähili etapda, nähili derejede petdirmeli hökümetiň, halkymyzyň petdigini görkezek bolýar. Biz çykmaly şundan. Bollugy şoň üçin üstümizden gülýär. Hökümetiň üstünden gülýärler. Prezidentiň üstünden gülýärler. Onun millidiriň ola psih, ola dünýäni tomoşa edip gülürpýär. On elbetde bizim halkynyň üstünden bularlar. Ine baran ýerinde türkmenli isen üstünden gülýär. Ine şunu biz çalışyp bilemdik. Şul iki atalogul çalışmasak, şul pikiri dünýäde çalışyp bilemdik.
Siz vara lotereya 350 milyon Amerikada utorsaňyz, siz dünýäň çempionu bolarsaňyz, sen kim bolay? Şonda da üstüňe gururlar. Näme? Sen türkmen. Biz şu zatlar çalışmaly. Biz garyp bolaly, geday bolaly, ýöne türkmen bolaly, hiç kim üstümizden gülmeliler. Döwletimiz bolmaly. Döwletimiz bolmaly. Bizim döwletimiz, Gurbanlyň bir psihiň döwlet däl, bizim döwletimiz. Ata-babalarymyň tarihi alındy, ýok. Dep desturlar ýok. Dilimiz ütkäp otyra, dinlen häzir gülüşini. Men ne wara prosta patolog kanok dip ýarmurt ýak türkmençe ulýarlar. Dilimiz ýitdi. Intelligensiýamyz, türkmen intelligensiýamyz ýitdi. Türkmen intelligensiýa dilimizi, dep desturumuzy, öňe gidişlerimizi ötürýän zatlar ýitdi. Moral taraftan bozuldu burada. Moral taraftan wapşe ýykyllyk bir Muhammed ağa. Maşgalalar dargady. Maşgalalar. Ýalnyklyk mewsalya. Aýlyşmak maşgalaly terk etmek mewsalya. Türkmenistan terk edip gitmek mewsalya. Şu zatlar üçin prezident Astavka gitmeli. O näme diýär? Iki kahraman bolan kezap, kahraman başga bir kezaby kahramançylyk goýar, olum ogly. Biz wara bir muny wara bir diýende utanýan. Şunu görseň da ýere gazyp gömülösüň gelýär. Maskaraçylyk. Ne şoň üçin üstümizden ulýarlar. Ýardan çykarman da şunu. Gelin indi kadra edelim Muhammed ağa. Burada aýtjakdym şda Murad ağa. Aýdyn. Şu Sovet Soýuzynyň sastawyna 15 tan respublikadan şu an iň erkisi Türkmenistan. Hiç zady oňarmaýanna, hiç näme Putin näme diýse ılgap ýören şu haramda. Dünýäň ýüzünde de. Yüzük dili gysga, gorkok, bir üstünden güldürüp ýörençi, öz halkynyň ganym duşman döwlet. Öz halkyny hiç ýerde gorap bilmeýän döwlet şu. Öz halkyny gulçuluga berýän şu döwlet. Bir de esasy sebebi näme? Bir ýurt dolandyryp bilene. Bir halky hiç hasap edene. Halkymyň söýene, o bilen işi ýok da, halkynyň içinde hiç ýyldy şoňa hormat goýar ýany hiç zat ýok. Munun iýmini Putiniň töweregindäki Türkmenistany kururyp oturan adamlar şunu itiklediler. Halk oy ýergensin, ogurlyk etsin, cinayet etsin, odan biziň elimizde diýdiler. Bu şol üçin Putiniň eline badam. Şu näme diýip etmeli? Sebebi eger Putin gollamasa şonu hiç zady ýok. Şol üçin taýlawlaryny şol gollaýarlar. Dünýäň ýüzünde ortaýadyň diplomatlary şolary gollaýarlar, rekomendasiýa berýärler näýildi. Dünýäň ýüzünde bir towar pravazashitni falan diplomatlar döredip Türkmenistanyň içindäki hemme halkyň hereketiniň öwüne päsgelçilik berip oturanam şonu. Şol üçin bu adam durmaly adam de, bu watanyny söýýän adam da. Şu sebäpden ortaýat gelip şuna medal berýär. Ortaýada hyzmat eden üçin. Şol üçin watandaşlar. Şu betbaşçy çykarman. Kezap berdi Muhammed Gurbanly iki edep Türkmenistanyň gahrymany. Hiç ýerde gahrymanyçylyk etmeýän, gahrymanyçylyk alan adam. Hiç de ideýasy bolman, ýagny strategiýasy bolman, maksady bolman milli lider bolýar. Milli lideriň milli programmasy, milli ideýasy ýok bolan adam milli lider bolup gezip ýör, at çap ýa-da itleri, piçikleri seredip gezip ýör. Şu adam Rossiýa hyzmat edip Россиян иң улы медали, янки, Александр Невский, заслугу перед Отечеством, за особые заслуги перед Отечеством deyip, ortaýadyň iň uly, öz orsun öňünde iň uly medal, hyzmat etmek uğruna iň uly medali eýe bolýar. Döwürç diýip Alexander Nevский. Vatan dönügi, kezap, özüne milli liderçiligi aldy, milli ideýasy ýok. Gahrymanyçylyk aldy, ikide gahrman boldy. Gahrymanyçylyk etgörünok bu bilýänem dälmi? Gahrymanyçylyk nämedigini. Birinji gahrymanyçylyk edenne diýir galyp bilýär. Ikinji gahrymanyçylyk ölmeli adam. Şonu gahrman bolýar. Bu gerip ýok. Ola orada gahrymanyçylyk berdi. Hemme oglunyň eden gahrymanyçylygy
Yankı o ona varıp şo ýerde ingliz dilinde tekst okudy. Ine şo ýaly bular bir soňat şoňa şo ýaly gahrymançylykmyş. Diýip ahyrkyna şermenler. Şu adamlar bütün dünýäni güldürip Türkmeniň işini görýär. Biz şoň guluğundan tutup jenayda çekmeli. İkitnem arres etmeli. Ine şoňa hyzmat edýän akmaklara men aýdýan. Kabinet ministrler, MHM'ler, polisler, siz vatan dönükleri, halk dönükleri, siz halkınızı unutup 2 sani kezzaba ulug edýäňiz. Görülüp eşitilmedik zat. Türkmeniň taryhynda bolmadyk zat. 2 sani kezzaba bütün halk hyzmat edýär. Biz her wagt hanlara bir gahrymançylyk edip suud eden hanlara ulug edýärdik. Hiç wagt kezzaplara 2 sani gorkak kezzaba ulug et göremdi o. Siz näme diýäňiz? Öňüňize geleniňizde çağlaň ýüzüne seredeningizde aýdyň, men 2 sani kezzaba ulug edýän diýip. Özüňiz kezzap bolup gitdiňiz. Sizin geljeňiz ýok. Diňe Türkmen halkynyňda sizin geljeňiz ýok. Islenlik sekund owdan depe. Guluk bolmanyn. Kime guluk edýäňiz? Kezzaba islenlik sekund sizi basyp bilýär. Bir ýanky awantažyňyz itlenik adymy ölüp bilýäňiz lisenziýany eliňe berýär we itlenik adamdan pul alýar. Ýöne olam itlenik wagt durup bolýar. Ol neme diýabol bar, şeytan. Kiňden kontrakt baglaşýar. Men sana 10 ýyl jennediň ýanky ýaşaýyşyny berýän, ýöne 10 ýyldan soň wagtyň gelýär, sen gitmeli. Sen ýanky ruhuň men almaly. Ine şu realite şertname etdiňiz 2 sani kezzap, 2 sani şeytan bilen. Başgaça muny düşündirip bolanok. Şonu düşündirme, şonu şeyle bolmasa ýazın kommentarda Murad ağa ýalňyş sen. Beýle däl, biz kezzap däl. 2 sani gahrymana gulluk edýär. Biri 2 de gahrman, biram 1 de gahrman. Hawa olar gahrymançylyk etmedi. Olar bilen ok näme gahrymançylyk. Ýazın şuraya kommentarda. Ine 60 oly adam TikTok geldi, köp sag bolun. Ýa-ni efir paylaşanlar paylaşyň, men soň gelip efirde sizin soruňyza jogap berjek. Ýazın kommentarda soň men okujak bir-birden kommentar ýazyň. Muhammed ağa, indiki video seyredeliň. Ine men ýürüte video görkezýän, ine şuny biziň daýanç grupamyz nemetdi? Ýürüte petisiýa. Ine ünsüriň hormatly vatandaşlar, чтобы соблюдались права граждан Туркменистана на свободу передвижения и последней семьей, я поддерживаю или нет. Ine şu ýerde adyňyzy ýazýaňyz, elektron poçtaňyzy ýazýaňyz we ine şu ýerde подписаться diýäňiz. Şu ýerde ýagny siz golýaňyz şuny. Ýagny Türkmenistanda haklar, adat hereketler we maşgala bilen duguşmak, ýani haklaryňyz bolsunmy, bolmasynmy? Bolsunmasa ine şul petisiýa siz adyňyzy goýup, familiýaňyzy goýup bol çekýäňiz. Ine şulum ýanky rejimiň kelletine bir dubinka. Oturan ýerinde siz dubinka berip bilýäňiz. Siz oturan ýerinde şular bar, gaçky derýalet bilýäňiz. Siz herket edäňiz. Şoň üçin bolanok. Biz Trump'a tekstine çeldi berdik size. Bir 100.000 adam ýatsyn hat. Trump'y özü ulgak gelýär Türkmenistanyň şu guluğundan tutmak diýär. Özü gelip spesial bolmak diýär. Edeňiz o. Biz aýdýar. Bir topar zatlar aýdýar edeňiz o. Ine şu gün ýygnak geçirdik. Gülala geldi Alşeryň Sahatyň aýaly. Görgüli Abdullaň garnaşy bolmasaň on ýanky wekili ýok. Ine Gülala gelip ağlaýar. Murad ağa halk galmaýar. Alşer Sahat bilen Abdullah etdi. Hiç zat eden oklar. Men näçe aýdýan, kömegim eden oklar hiç zat metin soraýan. Ýadymdan çykarmaly. Alşer Sahat, Abdullah Urusov, Farhat Meymenkuliýew, Rowşan Klyçew, Muhammed Merdan Muhammedow, bir topar alkydeler we Azat ol Isakov, bir topar alkyden oglanlar we ol esasy Saddam. Näil gowy Saddam, artist, näil talant, özünü öldürjek bolup, ýanky türmede özünü öldürjek bolup, şoňa özünü öldürmände ruhsat bermekdir. Şu ýaly insaply gowy. Şu ýaly oglanlary görsem mara, men janym ýene şu ýanky gitde ýanta janym ýene. Berk oglanlar. Ol oglanlar Türkmenistanyň ýanky jemgyýetine öňe gitmeli adamlar. Mysal bilen Saddam da bir ajaýyp oglan, bir giň görämeli oglan. Şoňa ýitirýär biz.
aktivistlerimizi yitirýär bolýan, halkdan hiç gymyly ýok. Inanyň, ahir aktivistler guturar, ýeközüň galasyň. Gamçylarlar. Gelip öňe urup çağın öňüne zorlak giderler. Keyfine. Durmaň, oturmaň, herekete girin. Ata-babalarňyzy haýatdan çykardyňyz. Hatça bu çağlaryňyzy, geljeňizi ýadyňyza çykarmaň. Çağlaryň geljegini ýadyňyza çykarmaň. Eger ata-babalarň ganlary damarlaryňyzda size täsir edýän bolsa, büküp çykardyňyz diýýär. Biz aýtmak hakbar, kirletmek paýda salar. Gurban bilen nime? Şoň üçin ýatmalyň o bir herekete giýeliň. Ine şuňa siz ýanky gatnaşyp bilersiňiz Muhammed aga, ýene bir görkezýän şuň sylkasy şul wideoň aşagyna goýular, siz ünsep bilersiňiz. Indiki nimeni görkezýän Muhammed aga, ýadyňda bolsa biz Madurany görkezdik. Ýadyňdamy? Ine Maduran aýrylanyna adamlar şol informasiýany bilenne şoň reaksiýalaryny serdiňer. Pardon. También alegría. Jurnalist interview berip durka habaryny eşdi. Adam habar eşdi. Bozulýar. Köp maşgalan dargatda bolýar, men karamda. Men size aýdyn näme çyp agdýar. Şunça wagtlap, çydap, durmuşlar kül boldy. Şol ýani periodyň durmuşy kül boldy. Inni azatlyk çykyp aglaýarlar. Birincinden şol birincinden we şol ýani ýitiren durmuşyň ýöne geçgidenine de gynanyp aglaýarlar. Intiyorum. Eme şu türme var, belli türme, şonam yaptılar şu vakti. Benim Göktepe'ni şiyakılıkla yapar zaten. Siéntate en el frente de tu casa y verás pasar el cadáver de tu enemigo. Llegó la hora. Ineterden şu ekstremistlerde, teröristlerde hakyky halk şular. Gurban bilen terdary biz tutsak edenimizde sizem şu ýaly maşyna şu reaksiýa berýär, gaharyňyza ağlap çykyş edip aýdarsaňyz, hiç kim öýüňize gelmez, çağlaryňyz baş etmez. 9 ýaş çağın bagşlanmagyň emjiginden tutup gynamaz, sizi togy tutmaz. Şu ýaly öz birincini ýanky mass mediada aýdanýar. ¿Cómo se sienten ustedes? Şulun hemmesini gollayan Putinni. Meňa bir tower adam diýip Putinni. Şulun betbaççylygy emmes Putin günaka. Kuba bark gördüňmi rada sen Kuba? Yok bakıyorum. Men her gerek baramda var bir çemedan zadal diýen şu çağalara padar görmüň. Durup bolana ağlasyn gelýär ýaşaýşlar. Hemmesi şeýle. Paytahtından tutta oğullarına çellin aylanın. Putin gollayan devletleri şu. Capturaron a Maduro. Mentira. Haber eştiya, sevdin mi? Mentira. Şok bende. Şok. Nelson. Capturaron a Maduro. Capturaron a Maduro. ¿Es verdad? Ya. El diablo, espérate, me van a matar. No te lo puedo creer, esto es increíble.
Inni kadar edin. Capturaron a Maduro. Ekrana yığırya. Kafarını çıkaracaklar. Ha. Yaman köp azar verdi halkına. Dedim Suriyeli ağlarsınız birincini. Diktatörünü ayırsak onun bunu yapayım. İnşallah. Yok be. Şu at görüyen Ağlat teröristlerden Muhammed Ağa şu sal birine koçak birine. Şu Azat Radiyesi tezeyille analiz etti. Halk dedi indiken özünü öz yurdunun önüne cevapkar dünya. Giğindenim açık birbirinin gepleşiyor. Şu mesela oldaki Balkan'daki halkın kulüp bulacağına karşı çıkıp hakimliğe barışları. Çercevde avtobusun bahaları kalanını hemmez yığınlaşıp haramdağda kıyırışları. Yemen bahasını yatırdılar. Şol için halk şeyle olmalı. Sırası reaksiyon olken emme yerde. 11. fevrarda barın Aşgabat'ın stadyonuna. Yine doğru ve lakıştık Muhammed Ağa biz halk. Halkın gücü şeyde bir ulu ananın bez limitini. Limiti yok. Tanklar bilen baray. Tankını böküp içinde kahramanlar var. Şoförünü çıkarıp zıngıp şu tankı qaytip ters tarafa öwürüp yankı diktator aşıp ulup gidiyorlar. Biz gördük Kazakistan'la, Nemede, yani Kargalpakistan'la, başka devletlerde gördük şunu. Bizim hem Türkmen halkımız böyle halklardan tapavut yok. Inanın. Yine bizi korkutdular. O korkuyla bizi yener. Gidecek yeri yok. Biz yenilmedi. Yeni bir gerek yaratlayan, Uğdun Depe'de işleyen 50 tane ofisiyerler, aktivistler kıynanlar, dinçiler kıynanlar, hem beyleki adamlar kıynanları bir-birden eden işler oyuncu ekranın önüne ağlap düşündürüp olur ömürlük türmeye girerler. Uğdun Depe'de otururlar. Olur yal bolmaz, olur yal adam şekilsiz adamı kıynamak, iççe de görmen. Ol Uğdun Depe'nin men maglumatlar düğün aldım Muhammed Ağa yatbilemek. Mümkün değil o zatlar. Şu Maduran kam şunu yanak bağla şu an ayırdılar şunu. Siriyan kam şolu yali. Siriyan. Inanın şu Türkmenistan häzir garabırda. Şu da şu iki atal oğlu ayırmasak şolun aşağındaky emhemeler polisler onun ediyen bir kanunun limiti yok ha. Limit yok. Sen Türkmen dayda, sen Türkmen gelin, sen Türkmen ayal maşgala onu seyir diyen yok ha. Ya bizim ayal maşgala bizim Mekke Medine'miz bizim hurmat koyuyor. Bizim namusumuz o. Onu вообще bespredельler yaşadık. Onu karşıyla bespredельle görüşmesek başka alacam yok kalmadı. 5 yıllap kanun yolunu aytıp gördük. Şolu kanun şol çağıp gördük. Ünsverin o biz opozisiya halk bolup kanuni hurmat koymalı adamlar, kanunçuluğu yürütmeli adamlar kanunçuluğu çağırıyat o. Biz opozisiya bolup, biz halk bolup prezident konstitusiyanın kanunçuluğun garantini kanunçuluğu çağırıyat o. Nirde baş odattır? Ol Hudaý taklasın. Burada yani bir nime dile gelin ay değil. Ben İranlı bir Türkmen ayalı Türkmenistan'da türmeye başlayıp olup Aşgabat şehrinin hakimliği ondan Akal vilayetinin prokuroru ken ben ornmasarı kol çekip İranlı Türkmen ayalı Aşgabat'ta türmeye başlayıp oluyor. O bayram ağa deyip bir yeri var denli bileyenderli köp şon ayalı. Şon onu başlayıp olup bunu bile var. Ben ettirtmedim şonu. Ben ettim ey göt beren binamuslu. Siz biliyeniz mi İranlı Türkmen ayalıştı adam bütün ömür olan İran Türkmenleriyle düşman mı olursunuz? Ben şunu bastırtmadım mı? O bayram ağadan bastırtmadım.
Bula var ya, iyini durmayacağını bilseler pul alacak olup, hemme binamızçılık etiyelim. O pakirin hiç günahım yok. Dige bayram ağan şunu zorlap, korkup pul alacak olup eden işleri. Şol için katı durmadan, bula o bir günahları doğrulurdular türmeyene. Türmeyen içindeki yatarlı 90% bereke değerini günahsız. Bereke değerini günahsız. Eğer çalak içi günahsız olsa hükümetin günahsız bile türmede yatıyor. Hükümet şoları mecbur etkiye oğurluk etmeli. İş bilen öpçün edene, hükümet içinde işlerlerine yaşanayana gaylık dölene. O zaman sen yaşamalar bir yerden oğurluk etmeli. Şol için 90% Türkmenistan nektumedeki yatarlar bir güne. Şu birinci baranını bilen şolun hemmesinden boşatıyor. Hökman boşatmalı Muhammed ağam. Ya o maskarçılık Hudaý takdan bolmaly däl. Indi biz etat temamyza geçeli Muhammed ağam. Häzir biz umum düşünürdik. Indi biz näme galmaly? Näme şu kısany diýýüsi biz tutsak etdik. Onun metodları ve onun variantları ummasyz. Birinci bilen siz eýýär meçitlere her 5-nji gün barmaly. Netip bolsa biz meçitlerden yine ýörer. Taýar bolun, biz yine sizi çağırar ýöremäne. Her 5-nji gün barıp özüňiziň näraçylygyny görkezin. Rejim çekilip başlaýar. Emhemeler, polisler ýylaryna çekin başlaýar. Şoň üçin her 5-nji gün bizim aktivistlerimiz barýar meçitlere hem adamın sanyny biz kesitleýär. Biz görýär, size çalışmalar gerekmi? Siz nägeliklerinizi bildirecekmi? Siz harekete girecekmi? Girecekken biz şonu analiz ederiz. Şoňa görä de biz sizi çağırır. İkinci, ine futbolny maç bolýar. 40-45 bin adam olimpik stadiona barýar. Ine şo ýerde haramda ýok bol, gurbanyň ýok bol diýip gıýgyryp bolýar. Kimin gıýgyranyny bilip bolmak şo ýerde. Ulu bir stadion. Şo ýerde ýagny üýüşüp, şo ýerden ýürämen biz ýeňip bilýär. Onun beter adam gerek-de 40 bin adam şo ýerde. Bir kişi ýürekde, hemme ýürekdir. Ine olum bir şans. Ofitsialna hökümetiň özü üýşürýär adamlary. Şo ýere daşyna bar, daşyndan Ronaldo'ny görjek diýip bartan adam daşynda dursaň çykan adamlara sen eýýäm, ýa-ni force berýän, güç berýän. Şanslar köp. Hay şans ulansak ulanıp bilýär. Birinci bilen siz edil şu günden başlap elinizdäki telefonlar, zapis şu ustroysalar bilen MHM, polisleri, hökümetiň kezapçylygyny surata video alyp görýän kemçiliklerini, ýollaryň erwetdigini, kanallaryň, deýkeşleriň, howuzlaryň ýokdugyny, toklaryň ýoguny, toň ötýäni hemme ýagny erwet şertleri siz bütün dünya çıkarmalı. Bir kanunçulukları, bir düzgünçülükleri, bütün dünya çıkarın. Onunla o Türkmenistan'a vliyan ediyor. Türkmenistan yuvaş yani neme başlıyor. Onun için yine şundan başlamalı. Birinci bilen. Onun başlamak için hem oturun yerinde yetip oluyor. İkinci, siz daşınla, siz Türkmenistan'ın içinde 1-2 adam tapın. Gerek olsa pulunu kömeydin. Hiç grupa yatan. Türkmenistan'ın içinde hiç 1-2 adamdan grupa inanyan adamlar. Şoňuna söhbetleşik edip yuvaş öz planını taýarla. Partizan planın bolýarmy? Ýol planın bolýarmy? Tapawut ýok. Planını taýarlada. Haçanda halk çykanda eýýäm sen 1-2 adama inanýan. Eýýäm sen ýa-ni ýollaşyň maýanynda. Taýýar bolmaly. Kimde kim ertir, vilayet hekim boljak bolsa, lider boljak bolsa, ya da prezident boljak bolsa, ya da deputat boljak bolsa, häzirden daş töwrüňizde grupa ýatan, ýa-ni toporçuk ýatan, olar siýasatyňyzy alyp baryn, görkezin, biz siýasatlaşdyrmaly. Tuğulime men şu gün bir tane adamdan maglumat aldım, Mary vilayetde sadaka toý bolsa, diňe politika Muhammed ağa. Mary vilayet görürsün sen, birinji galar. Balkan häzir ýa-ni startyny berdi. Mary vilayet Çerjew bolmaly, Çerjew. Gökbaýaryň vilayatyny düýür. Men gatynan ýan Mary vilayatynyň adamlaryna bular hat ýiti, bular hat öňügden, bular
şu ýaly ýa-ni hereketleriň her wagt öňünde. İlkini hereket bolsun öňe çykýar. Şoň üçin mar vilayatda eger hemme toýlarda, sadakalarda diňe salam alekimden soň siýasat guruluşsa diýmek olar taýar. Ine şoň üçin Lewat vilayaty, Balkan vilayaty, Daşow vilayaty, ýyda galmaly Daşow vilayaty, Ahal vilayaty itaat aglyk sizde. Taýar bolun. Film siýasatdan başlan. Bardyňyz siýasat bilen guruluşmaly. Üçüncü, yallak görün yerinizde yüzüne tüýkürün maskal edin. Öňler Türkmen owada bir başla bolyn, küntüşlük etse, ya bir gepçilik etse, ya da umum halkın karşısında yallaklyk edip birdat edip bolýan bolsa, owadan goýýar. Ya da ýekilýärler. Näçe biz ýekilemdik şu yallaklary. Artist bolsun, dünyada gowaýdym aýdýan bolsun, tapawut ýok. Hemme eden adı zero. Eger halka garşy gidýän bolsa, egerde kezaby gollap, şu diktaturany gollap bizi, şu diktatura bizi genosit edýän bolsa, şoň awry zero. Akyş bolsun, Sapar bolsun, Akyş Saparow bolsun, Gurbanly Aýdymçy Gurbanly bolsun, tapawut ýok. Zero. Şoň üçin baha berin, reaksiýaňyzy öküň, ýazyn kommentariýada, bir ýerde video ya YouTube'da, TikTok'ta bir zat koysa, ýazyn kommentariýada, sen o yallak utorun, utorun okmy diýip ýüne ýelme. Onda yallak pes edýär. Onda Gurbanlyň gollaýan ýok. Gurbanlyň fundamenti yallaklyk we gulçuluk ýanky men görkezim iksany ýüz keşip ýok adamlar. Ine şolar ýyda çekilýär. Halk galdygyny görýär. Halkyň tarapyna geçýär. Halk ýene aýta bulyň külünü çykarýar. Bilýär. Şoň üçin olarmy adam? Olarmy gorkýar? Olar güýçden gorkýar, Gurbanlyň güýjünden gorkýar, halkyň güýji ýok. Halkyň güýji her zatda bolup biler. Kommentariýada, ýa-ni paritsaniyada üýüşüp, şoňa kommentariýa ýazyp ýüzüni alsaň, toýa gelende ýüzüne tüýkürseň, inanyň Çeçnya bolsun ýa beýlik milletlerde toýa baryp aýdym aýtsaň ýallak bolsaň, ýa-ni şu sahnada urup gidýärler seni. Öňe gurýardylar başlary. Men ýadymda ine men inim Petrovkada başlara terdiýän oglun 10-njy klasda okuýardy. Başlary ýa-ni hiç kim degmedi ýa şöyle seredýärdi. Gurulus bolan. Öň urýardylar. Akranasy bardy. Häzir näme? Ekranda, telewizorda özüni görkezip ýallaklap aýdym aýdýan adam häzir bir ýer barsa star bolýar o. O starda şu kezzap, şu granneven, şu diktatorluğu saklap, sizi şuune salan o. Doğru düşünün. Düşmanınız şöyle. Tapawut ýok şoň. Bir şoňa düşünme. Ne şu üçüncü göreş, yallaklara garşy göreş. Onda ol yallaklar öňe çykmaýar, çekilip başlaýar. Çekilip başlasa, Gurbanlyň daşynda diňe negativ bolýar. Gaçyp gidýär bular. Bular bilýär. Final. Ne şonu etmeli. Dördüncü, ýaşullarymyza ýykylmaly, ýaşullar tapmaly, awrely ýaşullary. Ýa-ni taryhy bilýän, geljegini hazaplap bilýän, yallak däl, normal ýaşullary aýtmaly. Şu ýaly ýagdaý näme etmeli, maslahat sormaly. Şoň ýanyna bolmaly. Şolar podдержка bersen, şolar lideram bolýar, ýolum bolýar. Ýöne gowy ýaşul saýlan, ol meçitlerdäki yallak mollalarda da meçitlerde de gowy mollalar bar. Saýlan. Daşyny üýüşüň. Eger bir akylrak adam bolsa daşyny üýüşüňde gollan şonu. Şoň bilen bolun. Şoň bilen siýasaty hemme zady guruluşyp, siz kelleňizde eýýam siýasaty guruluşyp geljek jemgyýeti ýasamaly. Şondan başlaýar birinji adamlar. Muhammed ağa, näme goşdyň ine şu men 4 sanatyny aýtdym. Ýaman gowy birinji ýene men aýtjak şu videolary ýaýradym. Şu ýalak çykyş hem video alyp video uratmaňy diýip, ýurdun içinde kemçilikleri video düşürmeklik. Viziatkan garşyna göreşmek üçin video düşürmeklik. Şu zatlaryň hemmesini edilmeli. Ondan soň ýene men bir gowy bir neme bar, lozing ýazmaklyk. Şu video kamera ýok ýerine zat lozing ýazyn. Gummol. Dige şu gummol ýazyn siz özleri düşünýärler. Hiç bir kıyınçılığı yok şu. Oturun ya köçede barýaňyz bir ýerde daş bilen gummolly diýär. O berdi Muhammed gowy düşünýär. Şu her bir gummollydyň bar, şonu ýatyrmaýar şu gizi. Eýemem habar şoňa ýetýär. Hökümetiň işgärlerini gününe goýmaly.
Korkup görsün. Hemişe o korkuyunni olun içine salmalı. Neyse biz korkuyun hükümetin içindeki işleyenleri girdik bildik, halk ondan batır oluyor. Şol için hem birbiriniz bile maslahatlaşıp hükümetin etken proyektlerine karşı çıkıp o siyasi zaten o Balkan'daki yetişleri yani. Bir direk cayları vurdum ben. Gele önce şu yol diyor, ondan sonra vurun diyor. Doğru. Yine şöyle biri katı nime ver ya. Kuruluşuk yankı kuruluşa karşı hareket diye de. Muhammed abi. Kuruluşa karşı hareket neye mi deydik de? Yani biz yine kuruluşuk kurban bir yerde kuruluş etse ünitörün şu yerde pul oğurlanıyor. 50% pul oğurlanıyor. Bir yerde kuruluşuk, yol kuruluşuk, beylik kuruluşuk olsa oğurlanıyor. Eğer yol kuruluşuk olsa, size şu yol gerek olsa da deymen. Yani bir gerek dağıtlar kurulayan olsa ya da kafej kurup onam halka satmalı olsa durdum. Stop. Bize el yeterlikte şu kafejler birinci bilen logistikan, köçeler, kanallar, hovulları, rekeşleri, elektroprovodları, yani bizim üçüncülüğümüzü, bizim şertlerimizi kuruluştur. Ondan kuruluşu et. Ondan arkadaş şehrin kur. Birinci velayetler düzet, şehir düzet, şehirlerimizi düzet, oğullarımızı düzet, aylık pensiye. Aylık pensiyonu düzet. Bize bir seyret, itlerini, pişiklerini, yani atlarına değerli, bize bir seyret. Ondan biz sereden sonra nimetten şonu teyarlıkça yine şol. Bir yerde kuruluşuk açtığı gün şöyle zabastovka. Barıp aksiye geçirmiyor şu kuruluşuk meselesi. Şöyle varıp ardlarına aytsanız şondur diye. Bize şu gerek gel. Ya şunu imene çörümüz yok, işimiz yok. Zavod, fabrik kur. Oğullarda, etraflarda biz bir iş yerli pul kazanalım. Beyitmeden sen $450 milyon metçiydin kime gerek? Adam var mı ya öyle? O bizim pulumuzu sen soğuyan. Bizim pulumuzu bize soğay bir gedek deyip var. Aydın. Ağlamadık çağa emecek. Ediniz o. Hiç tat yok. İnanın. Kurban oluyor. Berdimuhamedov. Bizim aktivistimiz, devlet aktivisti bolun mu olsa? Biz de yenirdik. İstenik diktatör yenirdik. İstenik diktatör yenirdik. Putin'am yenirdik. Giyece günü oğulluk boyunca oğulu, kıydı, üç olup giyece günü doğru anlaşılan giyece günü işte yani. İnanın yok mu? Siz ziyatkan kime vereyim? Çoru ver ya. Çoru yetti ya da ahir. Muhammed ağa, şunun efiri bu toroli. Ayçak dağdın olsa aydırlarsın. Yok. Bir son bir gurrun eder, şu bir tobara her tapılıp şu Türkmen maşı diye de. Şu her kuruluşu. Ha? Ayratin gepleşige değil şunu. Ava şoma. Şu eğer ki şu pradaljeniyeti şu eden dağının neticeleri, meyveleri şu verdi Muhammed. Şol için on yanaklarda ağırlanmaylı. Tabi şu atlar amradağa yurdun içinde siyasi ütköşükle çalp var ya hem dünyada hem regionda hem Türkmenistan'ın içinde. O zaman bir tofar adamla Türkmenistan'ın baylığını göz tıkıp başladılar. Şol için biz başka adamlar gelip yine de Türkmenistan tağlar yani etmeyelim. Olan ağırlıklarına düşmeyelim. Şol için bunu vacip burada. Niyazov'un ayağını Yevrey'de eğer Yevrey'le günahkar oldu. Onun ne başka bir de kurumlar başka adet geldi. Şol için şunun üstünde durup yürüytü kurun etmeli. Niyazov iminde bir kuruluşu kurdu devlet kuruluşunu neticede şunun kuruluşu. Oğudun depeni kurun Niyazov'dur. Öz çalkını kıynar yani şöyle. Men size burada da edeyim. Men Türkmenistan'da yaşadım ve şu yerde yaş olan bir ömür gidici olan biznesmen bol işledim bir biznesmenin 3 tane biznesmen olsa şon bir men Türkmenistan'da. Katı ömür gittik. Şu yerde biznesini yönetmek için men Jadani, Hramovi ve o beyleki Umnovi şuradan maglumatlar alyadım. Doğun qardaşlarının üstünden, yani olun doğun qardaşlarının, dostların, yarların, ministrin, kabinet ministrin, nire saparmat Niyazov, yani bariya, niyamediya, hayti qadağançılık gizicip, ine şun bize şu degme diyalı, yani öňümüzi alma diyalı, özümüzi qorar diyalı şunu isler diyalı. Men size burada da edin, şok bolarsan. Niyazov 96-njy ýylda
yürüytü inostanlı kampanya öz pöwlüdäki öýünni türme gurdy. Diňe ministrler garşy. Şol adam her gün köşkünden çykanlar, şol pöwlüden köşkünden içinden çykanlar, şo türmeň içinden geçki diýe we şolary olar ýanky kamerada otyr, ministrler, kabinet ministrleri ýa kim aýyrsa we şolary aýdýady. Entek owdan depe oglanokdy. Aýdýady. Gördüňmi? Men sana aýdypdym-a? Sen etmedin şu aýdanmy? Ine häzir bokulaşyp otyrsyň diýip. Gidenne we gaýdyşyn şoň içinden geçýärdi. Gaýdyşyn hem aýdýardy. Howa, ne aýdyndy diýip ýa şonuň üstüne gülýärdi. Şol ýaly bir nejit adam. Oň bir siz kartinka görýäňiz. Hakykatdan hem şol ýaly nejit. Soňky 3-4 ýylda öz kölegesini atyp ýören adam, ýanyna hiç kim bar bilenok, pistolen çykyp gorkup kölegesini atýan adam, gyýlar basyna zorlap boğup öldürýän adam şol. Ýaş gyýdylary. Olam soň ýitirmedip ýanky gumda ömýärler. Men köp zatdan habarlıyım. Entek ütlerini açarsoň, Muhammed ağa şoň üçin dogry diýen Niýazowyň hakyky taryhy entek halka ýetenok. Türkmen maşy diýip ýetdi, hakyky taryhy ýetenok. Şoň üçin kim şoňa nime ýa gowy diýen bolsa ýalan aýdypdyr, hakykata bilen. Gelasyn diskussiýa, biz çağırýak açyk. Ona şunun bilen efir ýapaýyl Muhammed ağa. Bolýar. Men turmuşum, men turmuşy ütmeli. Hormatly vatandaşlar, ine şu mesaj Azat Haýitbaýewa uruturlar. Ine Murat Urwanyň her gerek çykyş edenne ara içip çykýar diýdiler. Men sportsmen. Arak dat içemok. Häzirim Ramadan aýynyň öňkü aýy hiç ýanky haramlyk etmeliler, hiç nime etmeliler. Aryklanmaly, nesip bolsa 20'lerine fevralyň Ramadan aýy başlaýar. Mukaddes aýy. Şoň üçin bizi öz bilen deňişdirmeliler, biz tenýanlar. Biz ara içemok, biz masara olamok. Ol öňümdäki swet bilen ýyňnak swet gyzyrýa ýüzüňi we gyzyl bolýan. O sebäpli sen ara içýä ine ara içip çykýar diýip aýdyp bolan noktaýa biz Hıdyrov däl. Ol bir swinya däl, biz ara içip nimede efirde ýykylyp piyan bolup biz oraya ýaňat. Biz görüşýär. Muhammed ağa men ara içýän bolsam efirde çykýan ýene hiç wagt efirde çykmar. Şoň üçin biderek adam. Yo, indi men aýdyp goýanna efirlerini aýdýa. Bir topar biderek batlar aýdýa. Aýdýamyş diýip eşitdim-de. Şoňa men jogap berýän. Şunun bilen hormatly dinleýär, biz size 5 varianta goly. Nadёжny variant görkezdik. Näýdi? İki kelleli prezidenti aýyrmak üçin. Türkmenistan halkyny agyr güne salan iki tane D100 kezzap A harpyna şermende bir soğut adamlary, maşennik adamlar näýil aýryp bolýar? Biz size görkezdik. Ulanyň bizim kontaktlarymız bardyr. Ine men häzir görkezden ýene bir gerek. Ine meniň telefonlarym ünsörplerden istenik wagt jaňat bilýän WhatsApp'tan ya da Telegram'da. Ine Telegram'da öňünde Telegram diýip ýazyly. Şu zatlar ýatdan Telegram'da men çykýan gün ýazýan. Murada Galasowy goý senmi diýip men size Galasowy goýan, ondan men gepleşip bilýän. Eger siz başarypdy bolsaňyz, men ine hemmäňiz aýdýan. İstenik operator bilen jaňat bilýän WhatsApp'tan Türkmen hökümeti dinläp bilen. Hiç da edilen. Ya bir tarafı Frans tarafı, beýleki tarafı başga bir döwlet. Türkmen döwletiň oraya mümkinçiligi ýok, Amerikanyň oraya mümkinçiligi ýok. Hiç kim dinläp bilen. Telegramda ýazýan adamyň gasawy zatlaryny hiç kim alyp bilen. Şoň üçin gorkma. Hoşsag bolan indi gepleşikler çeldi. Muhammed ağa köp taňyr gatyn. Gelip ine ýötkürüň aýdan üçin we tizden gutulun. Siz öňküden aýtdyňyz. Men bir gün Gurbanna söýmesem ýaşa bilemok diýip. Ýani size garaşýar. Bolýar. Bolýar, hoşsag bolun.